Salam, hormatly yurtdaşlar. Salam, Sapar ağa. Salam, Umyda kardeşim. Biz bugün bir umumy bir duşuk geçireli, şu kiçik formatda 4-5 adam var. Soň Umyda hanymyň aýtjak sözleri bar, pikirleri bar, beýanaty bar. Hem şonu dinläýän halk bolup, hem özümizde näme goşjak, aýtjak sözlerimiz ýa pikirlerimiz bolsa bilen üstüni doldurur. Şu pikir bilenem şu günkü gepleşik geçirýär. Bu gepleşik elbette şu gün erti ekrana berilmez. Haçan şol zerur bolan ýagdaýda biz çykaraýylýan niýete geldik. Şoň üçin häzirlikçe biziň arhivimizdedir. Yani şu günkü ýagdaý 31-nji ýanwar 2025-nji ýylda geçirildi. Şonu dinleýijilere ýetirildi. Onu Sapara salamlaşın yurttaşlarımıza. Salam yurttaşlar, salam Halmurat, Umyda salam. Salam Sapara, dinleşler, salam aleyküm. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Buyur Umyda saňa. Halmurata bugün çiston aýdanyňyz gaty köp boldy. Meniň ýadyma düşen ýok şu. Buna hökman çistony belli edip goýmaly. Dogry aýtdyňyz şunu. Bugünkü ne gepleşimiz birinci şundan başlayın. Merdam Muhammedow ildeşimizi 10. iyunda göç idaresini içeri aldılar. Ondan sonra biraz vaxtdan sonra içeride yattıktan sonra Türkmenistan'a kaçırdılar. Näme bilen kanunu bozup yasal yol bilen, yasal değerli yol bilen insan kaçaklığı edip kemine Merdam Muhammedow ildeşimiz kaçırdılar. Ondan sonra indi meniň izime düşüp başladılar. Meni awlamaya başladılar indi. Yine köp kommentariýalardan ýazýarlardy meniň videom aşağına. Yine indi bunu şuňaly edip gerçekleştirdiler deyin. Bunu nereden bildim? Yine men 2017'de Türkiye Cumhuriyeti'ne gelen vaktim İş Bankası'ndan hesap açtırdım. Banka hesabı. Yine şu yanvar ayının 2025. yılın yanvar ayının başında bana SMS geldi. Sizin banka hesabınız yapıldı dep. 1. fevraldan təzelerinden açtıracak olsanız bizlere haber verin dep şunyalı SMS geldi. Menem hiç normalde şunyalı bir iptal bolsa ya bir göç idaresinden bir problema bolsa telefonuna sapşeňe gelmeli. Mesela SMS gelmeli. Senin yine şu kimliğin iptal boldu dep göç idaresinden. Yine bana hiç göç idaresinden SMS gelen yok. Sadece İş Bankası'ndan geldi. Sonra ben bunu advokatıma uğrattım. Bu näme sapşeňe geldi şunyalıdı. Advokatım göç idaresine gidip bir göreyin dedi. Göç idaresine gidip görmesek bu zatlardan biz haber alıp bilmeyiz, yani girip bilmeyiz bu zatlara dedi sisteme. Sonra göç idaresine gittiler. Kumkapı, İstanbul'un Kumkapı göç idaresine Fatih'teki. Yani şurada benim kağızlarım, advokat bile yazışan kağızlarım hemmesi elimde. Yani şurada WhatsApp'tan yazışanlarım var. Hemmesini yazıp belli edip aldım, kesip. Yine şurada yazılan ekrana hem koyulacak bu. G200 kodundan provokatif eylemlerden dolayı iptal olmuş diye. Yani provokatif eylemden näme dep soradım, provokatif eylem. Toplumu kışkırtmak dep meni Ankara'dan näme dipdiler. Talimat berdiler. Ne şurdan bar yine. Ankara'dan talimat verilmiştir yazılan. Muhtemelen sizin konsulluk işi diye. Konsulluk işinden veya konsulluktan bana Ankara'dan talimat verilen. Benim kimliğim 2024. yılın 15. sentyabrda 6 aylık kimlik aldım. Uzalttım kimliğimi. 6 aylık bolsa hala yine şu fevralin 28'inde doluyor. Yöne benim kimliğim yine şurada yine göç idaresinden gelen kağız, advokatın alan kağızı mesela dokumentalini şurada yazılan 24 10. ayda benim kimliğimi iptal edipdiler. Yine şuradayım 28
29-8. ayda bana şu yani Ankara'dan karar verilen. Ina şunu yaldılar. Halmurata Saparağa. Ina indi benim izime düşüp başladılar bular. Bu bol transatlar advokatım bilen gürleştim. Bu ne filip oluyor bana dedim, sapşenya gelen yok dedim. Yani mesaj gelmedi ben telefonuma, iptal oldu dedim. Bunlar dedi ikili ilişki dedi. Yani sizin konsul işi yani Aşkabat'taki ilçi bilen göç idaresinin ikisinin arasında bolan zat dedi. Ne şunun için hem dedi sana dedi bunun yalnız zat gelmemiştir dedi. Yani bu boltran bu edilen kimliğim iptal olması yasal değil. Kanunu bozup bir kanun edilip duran zatçılar. Yine endişeli komentaryalarını verseniz. Ya o ne mi? Söz alayım ben ruhsat versen. Tamam. Peki var Sapara. O ya kemiğinden ne şu tipte edilen onku biraz has ne mi? Sürümlüğüm benlerin bir giyiniş diyeyim. O başka türlü olunmayın. Bir aptalca işler ya o. Kemiğinden ilkülek üstünden şikayet ettiriyorlar. Tane kuşlarına adama. La onun atlarını ayttım. Onun kâti bilen ok. Sonunun en barcağının bilmeyenleri bolup biler. Yani bilmedilen olmağı mümkün. O da atlar kendini önemli değil. Bilip ettin mi, bilmeyen ettin mi, onu yamanlık ettin. O neticede ortada. Onun şu esaslı, bu adamını öyünden çıkarıyorlar da. Yani öyünden çıkarıyor değillerinde, öyünden adam çıkıyor adam. Onu yönü. Sana bir tebligat geldi, süyde gelmeli. Sen öyünden çıkıyorsun, şeyler mi? Ya da burada bir tölemeli, ya ne etmeli deyip seni öyüden çıkarmalı. O kapının ardında da bir tuğur. Onun tut ya, sen elinde de dokümentin yok yani. Şu an sen elinde dokümentin yok, şeyler. Onun yok olsa göç adaletine ekdiyorlar. O tayin hem de tayin. O kemiğini eğlenleri bayramda biraz işlemeyen sonlar demettiler. O advokat tuttun tutmadın o tayda işi yok. O advokatların yetişmeyenlerinde. O tayda advokatlı meselelerini çözüptürler. Advokat tuttuğumuz bir tuttuk, yönü tutmadıklar. O bizi oyuladılar da. Şimdi şunun için biz bu zatları sonunun nellen yönünden her kimin advokatı yok var. Yani umudan kıyalak var, sorap verir yalak. Umudan ödü isteyem şu tayda yakalanıyor. Evet. Bilen? Bu hadaplar yani çağan hatabiyalar hadaplar. Ben bizim illegal. Kanun naşı. Kanun naşı ne edip buraya? Ne şu an Türkiye'de bolup gören hadiseler vardır. Bilem o bunu ne perspektiften ne gözlükten takip edip biliyeniz. Şu an bolayan zatlar. Ne biz biraz tarihimizi, geçmişimizi o diktatör olan o nemelen yahilik işleşlerini o bilme tecrübesine sahipler. Sodatlar tarihimiz öyleyse. Ne Sovet Soyuzu'nun 1937 yıllarını tarihin hem birine geçendir. 37 yılların Yijovşina diyendirler, Yağıda diyendirler, adamları o birbirinin üstüne şuurlap basıp demedip görülen vaktları, milyonlarca adam gidenler. Bunu ne için ediyorlar? Bu sebepler vardır. O iktidarı diktaturan dikeltme için halkı korkutmalıdır. Başka hiçbir nemeti yoktur. Halkı sindirmesen, korkutmasan halkı sen istediğince üstünde at oynatıp bilen yok da. Ödem anırsına cehalet vardır. Sovet Soyuzu'nu kuran adamlar köpüsü yarım Sovyet'tir.
o Soğutlarının öğütleri ilkulak ulanır sonra yok edendirler. Katı kendi. Hem de zahirler. Yani autobiyografilerini seyredeyim. Stalin'in kader edin, beyleki Gizov'un kader edin, Beriyan kovudur, neme olun, yani ulanırlar, olur ya. Yani deyip deme, anırdan zahirliktir. O zahilin kendisine gelen dağıtlar, başka dağıtlar gelmem bile yok, şunları yalak dağıtlar gelmeliler. O, Erdoğan'ın nemetini seyredin, autobiyografisini okak kurayın. Bütçek geliyor o bu. Yani derdi bir zat vardır. O bilmeyen dağdını edip bolayan nerede? O bilmeyen dağdını edip üstünlüğü var bilen yeriniz var olsa ya bolunun yeri var olsa görkedim. Ehtiyaç bir çayını adattan nasıl bir yağda iki yağda bolup bilir. Yani devlet demesinde bir adamlık devleti barlayan vakti o şu bir adam başına varyan bir adam vardır. Çok cehaleti bildisi hemen emetyen olsa cemiyette de şunu istemese sindirmeli oluyor da. Başka o bilmeyen de adı ne edip bilin o adam. O bilmeyen de adı. Bilmeyen de adı ne mi? O sindirmek, korkulmak. Korkunsan adam bunu tek yeğen etmeli. Sen üstüne ne mi oyun oynayan olsan oynap oluyor. Mafya da şeydik çalışıyor. Mafyanın işleşini bilen var. Var korkulmaktır. Etmesen o birinin didinden ok atar. Onu da etmesen yok rangdan atar. Sonra bölüyor. O cehaletin demesi çok. Çok sündüleyendir. Yani kanun yok orada devletler çökkendir diyendir. O kanun şu da atları hem de yer ver koyandır. O yani bir adamın eline hüküm veriyenlerdir. Yani bir adamlık devlet yok diyendirler. O güçleri üçe bölüyendirler. Şu an Türkiye'de güç bir adamın eline gelendir. Bir adamın eline gelen günün masraf yıkılıp başlandı, çöküp başlandı. Şu an Türkiye'nin yağdayını ortaya ödüm gül yağlap işlep başlan doğru olmalılar şu an Türkiye. O kıynanırca biz olan içki içine karışacak olup edem yok oluyor onu. Bunu görmemiz, yemetmemiz için gerektir. Türkmenistan'da da siz araştırığa çıkarsınız. 90 yılda. Şeyle bedava verdiler de alın diye. O devlet terden vurulmalı. O. Şu adamlar devletin terden vurup bilecek bilgiye, tecrübe, akla, fikre iyi midirler? Ora koydum. Şolun autobiyografilerini seyredip kurayın. O bilgi bir yerden gelmeler. Ödönden adam yani bir deha oldu onu var. Bir yerde okumalı, bir yerde tecrübe edinmeli, bir yerde görmeli, bir yerde bir matlakat vermeli. Yine bir topar tecrübe kazanmak için olur. Mektepte dert olan o tecrübe. O tecrübeler ne aylıktı? Çok olan tecrübelerini durmuşa geçirdiler. O bilen dağıtlarını geçirdiler. Yani şolun bilen dağıtı ne altın asır kurmak. Altın asırı kurup verdiler size. O siz şu an Niyaz'ın, Berdi Muhammed'in bilen derecesindeki durmuşu yaşatmıyorsunuz. O Türkiye'de jurnalak kurmalı. O tabi bir adamlık devlet tam öğrülü. Yani eteki verilen ver. O gittiğince de aşağı gitmeli. Ya şu an yine jurnalistleri de atları tutup basıp devlet görünür takip eden ortamı. Ve de korkutmak için edilendir. Başka işler için. Buna aydiyen da ben tanışılan bilişim kendine. O geçer ödeyen. Bu sonu vardır. Şu sonuna kalsanız onu düzeltip bolayan neler? Şu an Türkmenistan bir çok düzeltip değil. Ve vakti geçirdik. O 90. yıllarda düzeltmeli atlar. Ediyen oyunlarım şu. Bunun ağım yani orta çıkan adam ini. O tesiri yetip bilecek adamları avlamalılar. O yani umudum. Ya bir killen ver ekranda boy vurku diye. O bunu gittiğince de geliştiriyor.
O ödem gowy. O halka da täsir edip başladı. O bunu ortada ayrılmadı. Halka özlerinden başka adam täsir etmeliler. Bilir düşünce vardır. Ne? Ben görýän adam şu. Bunun için ne? İltihana. Bulun işleşlemelerin hemmesini öğrendik. Indi men işleşleme açakladım vardı. O bizim bilgimiz. O men bilgimiz şunlarla. Siz var arada her bir klientkanıda kitap yazarı alak bilgimiz vardır adamda. O hakem metermen bu zatları öğrenip görün adamda. Bu sistema şu anki Türkmenistan'daki işlep yaşap görün sistemanız uzak gitmeler mümkünçülüğü yoktur. Mümkün değildir. Yanlış saatler, büyükten yanlış saatler katken edildi. Onun yanlışlığından siz bilmeyen olsanız o yanlış sizi başlanır o bolyan da. O neticesinden görüyen. Bunu siz halkın boynuna takıp ödünüz tütlük ada sağlanıp bağıtlı yaşar öttün. Yok. Sizin hemen bir gelmeyin içinde gidecek yeriniz yoktur. Şu tayda kanun dikeliyense o yurt dikelmesi mümkün değildir. Kanun bolmadık devletlerin tarihine tesir edin. 1000 yıl mı, 2000 yıl mı, neyse 1000 yıla tesir etseniz şu adaletin dikelmedik yerinde devletlerin toğu yoktur. Dargen hemmeceti yoktur. Sizem çoğulu biri. Türkiye'nin şu çoğu escek kulelerinde. Yani Türkiye'de yetişen adamlarken Dämede olsa bir demokratiýa bir demesini büyüğünü oturdanlar. Altyapısı var. Bilgili adamlar var. Tecrübede bir Stalin döwründe ýaşamadan bolsalar şoňa akıl ýetýän adamlar var. Toplum, bilgili toplum. Bilgili toplumy etçeňi edip bolýan nädir? Bilgisi saklaýanlaryň büyük sebäbi şodur. Bulun niyetine yani uğurluktan başka, askerlikten başka hiç zat yoktur. Öden düğünden ahlak yoktur bu adamlar. Yine İstanbul'un ya da Ankara'nın demesinde, payitahtında yani şehrin oturan ilçi vardır sizin ilçeniz. Şol adamda ahlak bolup bilir mi? Ne ediyen zaten o küçücük zattır. Sen bir küçücük adamsın. Şeylen. Yöne adamsın. Yani Türkmenistan tennalık 5-6 milyonunu var etti. Şolun değilsin. Tan edilýäni beýlek milyonu da edilýärler de. Edýändirler. Yöne içinden saýlap edýärler. Hemmesinde bulun ne elleri ne güýçleri ne mümkünçülükleri vardır hemmekse etmeler. Yöne içinde täsir etbiljek adamları ne kemine ýygyna 3 ýyl düşdüler. Bolmasa kemineden yani Türkmenistan'ın avraýyna da bir avraý getirip örjek adamdan milyonlarça var. Ne parak hesap görenler var. Şolun demesini iptal edip emet görülür mü? Yok. Olur ki toplumu zeleli yok. Bir küz adamın öldürüp bilýär. Yasak arak bilen. Bular için önemliler. Ölen buları yani uğurluğuna, beyleksine täsir eden nokta. Keminenem 2 yıl izinde izarladılar ha. Nähiledi 2 ýyllanam kän. Ödem bular hemme metotlaryny bilýär şoň üçin sizin yani adyan demigin nemesini sen bir kitap ýazyp biljek derejede bilgimiz var da. Bular edýän yani taht yemelerine de düşünmedi alak derler. Bu cehaletin içine başka da çıkmadığını
görüp otursa. Öyle bizi takip edendirler. Bir vatla derine kuruptuk yadınıza düşer mi? Awa. Kızılanma deyip. O izleyenlerin bulur derine kurundur. Awa. O öyle aktivist olup kurundur. Başkası hem şimdi derine kuracak. Onun da o derine üyelerini tavşırın deyip. Onun şeydi büyüşüp yani çayhana diyette biz. Meclis nemesinde. O tıkral şeyendir, neme diyendir. Bunların paralelini burada değil. İdeal. O ne için ediliyor bu zatlar? Biz biliyoruz bu ne için ediliyor. O etin biz bu kadar neme değil. Sizin yaranız bilen özünüzü. İnsan ne diyor o diye. O gidecek yeriniz diyor. Beyle yaşap olmuyor, beyle yurtta yaşayan yurdum derler. Bunu yurt götmeli. Halka bu onu düşünüp başladı. O sizin değmediğinizi, kimdinizi, entek biz onun birini ayttık da. Kalanına mıydı? Sizin yani dem alışını da kendi yanlış da. O niyetiniz peyalinde beyledi dursun. O ne alternatif vuruşunu diyalak, kalan işini şunlarla. Ya da aeroport vuruşunu diyalak. O akıllı şehir vuruşunu diyalak. Yine de şoňa meňdeş. Ödem eden işinizin entek yeke biri. Yeke biri netice veren neldir? Yani plajit netice. Yeke biri. Bu bir katı geň görmeli zatdır. Ödem yeke adam bolup ediýänsiňiz. O yeke adam bolanyň jogap kären şo yeke adamdyr. O şoň töwereğin näki şondan çöreklenýänler bilen bile bu zatlara jogap bermeli boldy. Halk dilincedir. Yönüm önü dilince etmedi. Külüňde çendi huwa sowururlar. Bu zatlara yankı cahil halkın üstünden amçı türlü indirmen düşünme de ödeyerlerdi. Bu düşünen adamlar var. Ayıp oturdu. Sizin hayatlarınızda kendi kitap yapabilecek derecede. Terbiyeliğiniz. Ayna teret kurun kimdiniz demedin yani. O Kur'an oluyor. Yani bir yüzünü nemedip ayna teret bir autobiyografiyanı okak kurun. O bir milyonlarca adamların işleşip görün adamda. O adamlar da ne için sivisini alıyor? Öğreniyet. Hem bir şey ettin ne yapayım? Hem ki tabii sevdim diye geçiriyor. O ne biliyor? Bir iş edip bileceğini biliyor. O tek sivim görünüp durur. Sana bir çıkı lazaret, yani metburt bu adam. Şonu onları yalan adam derdi. Bu devletin başına neler getirip gördüm. Onun aytmalıymış. Şu men hazır aydylan zat G207 diýeni provokatif eylem. Yani şu zatları çıkıp aydanım üçün men toplumu kışkırtıran boldum. Şuňa bir näme işte provokatif eylem. Şu zatları çıkıp aydanım görenimi, yaşanımı, Türkmenistan'ın içinde kanunun yokluğunu, kanunu eleştirenimi, tankit edenim üçün ekrana çıkıp şu zatlar üçün men provokatif eylem eden boldum. Sonra Hılmurata Sapara en kızıklı yerem yani göç idaresi kum kapı diye hemen belgeleri vermedi ya dokumentları hemmesini veren yok diye. Yani legal olsa ne için advokata dokumentların kağıtların hemmesini verilmeye advokatam hayran kalıyor. Ne için yalı? Advokatın hayranı almasın. Ben advokatına gururum vereyim. Ne? FETÖ deyip bir kuruluş vardı. Türkiye'de ağdaşı edecek oldu. Onu başa varmadı. Yani eden rahatlar kendir. Hem de rahatlar yüze çıktı. Onu biliyerler. Ne? Erdoğan'ın partiyası vardır. Erdoğan vardır. O da son bir demeti, sonundan çıkan o işleşme etitlerim aynıdır. Türkmenistan'ın şu at KGB'sinin 50-60% şu FETÖ'cü. Son için bunlar işleşip bir yerler metotların bendeştir. O FETÖ'nün organize eden demeler vardır. Operasyonları. Balyoz deydi, Ergenekon deydi.
Aba. Da şular yalaklat değil mi? O Erdoğan'ın çok bir sakatı. O Türkiye'de bunu aydıp bilen okur da. O men Erdoğan Türkiye tanımadan ben rahat aydıp bilen de. O sen FETÖ'den başka hiç ütköşük yerin yok. Yani siyasi İslam'ın başka zat bolma hakkı yoktur. Siyasi İslam ideyesi, yürütü, yani bu topor spesluğuzban orta atan proyektidir. Yani Orta Doğu'yu kanı saykadılar. O siyasi İslam'ın düğünü şu. O İslam'ın siyasi bolmaz. Bu dinin bir siyasi nemesi bu. Dindir. O dini sömürme için deme diyorlar. Bunlar din, adamlar dinden hem çıkarırlar şeydi. O dine olan hormati demeyene yok ederler. Ölerim anırtın seyredenler bu topur cahil. Hakik cahil. O gâtuklu cahiller gelip pilli cahillen hat. Ayrıca soruyor. O bir devleti yıkarlar. Ölerim duruşunda da hırsızlar. O pul olsa olayandır. O Bavarap'ın cığırlığı alaktır. O Bavarap'ın cığırlıkta ne alak demediyen oldu. El sonuna alak. Ayrıca bunu biz yenip geçmeli. Bulardan korkmalılar. Bular yani korkun dirbe için diyorlar da. O biz şu atları ne hem şu gurun edotuz. Korkun ondan bu için. Bulardan korkmalılar. O bulardan korktuğunca o bular şeyledir. Sapara tam 1 yıl bundan ön oğlumu içeri atıp beni şunu yaladıp korkutacak oldular gözümü. 1 yıl bundan önem izinden, çağların izinden kovalap, öyün kapısının önünde durup şunu yaladıp yine geçen sesini dinlettim oğluma 15 sutka akamap toka tutup şunu yaladıp gözüm korkutacak oldular. Başa varmadı. Son keminen içeri alıp kaçıp Türkmenistan'a al gidip şunu yaladıp yine gözümüz korkutacak oldu. Ulan başa varmadı. Indi benim izime düşüp başladılar. O YKS'ler beyleklerin birine düşüyorlar. Ava. Biz entek beylekleri nemeden de yok yani. Yani şu yola çıkan nemeleri neme diyorlar da. Bildeşler ağzı görkezeyin yine şurada advokatla yazışanın yine şurada yazdım. Evrakları dedim göç idaresinden alıp bildiniz mi dedim. Şurada yazılan yine ekrana çıkar. Yok vermediler diye Ümide Hanım dedi. Dilekçemizi kaydettirdik, talep ettiğimiz. Bunu mahkemeye sunduk diye. Neden dedim, vermediler dedim. Sebep var mı dedim, bilemiyorum dedi. Mahkemeye sunduğunda göreceğiz dedi. Yine bilmeyenler. Ne için vermeyenler. Ne sebepten. Ben yine şunu demaydık geçeyim. Şun yalı sapşine gelmediğine bana. Ben dışarıya çıkmayan hasta bakanım için. Dışarı çıkıp bir aylanıp nemeden polisçi yakalan olsa ben içeri gidevermeli. Şu keminen alıp yalı gitmeli ben. Ne için bana legal olam, nelegal bana şunu yalı edip benim kimliğimi iptal edip bilirler. Ne mi hakları var bunun yalı etmeye? Yok, Mehmet, umidim, indi bir kanun işleyen yer olsa, şeyler, iki devlette de kanun işleyen olsa, tenem bir kanunu bozan olsa, ha? O sana resmi bir günah bildirirler, sonra o çağırırlar. Şu doğru değil mi diye. Resmi, bu hiçbir yankı hukmu yastırma neme gerekçesi yok da. O bunu ediyen olsalar iki tarafım. Birinci taraf katı bir ayıp var da. O intiharlık da şey. Bu bir yankı o YKS'nin rahatsızlığın bodan oklara milyonlarca adam şu kanunun aşağında yaşatmıyor. O demek olarak boğranır. Olarak giyci yatmalılar. Ertinem olacak deyip alad etmeli. Düşünüyor musun? Bu atlan demesi dine umida bilen ya da kemine bilen çeklerin o bu atlar. Onun bu şeyle olan son o devlette yani Türkmenistan'da o hukuk yok demek bu ya da. Şeyler o hukuk yok olsa
O tayda bir topur baylyk bar. Hukuk yok bolsa o baylygy näde balyp bolýar? Diýilen bir topur o işdäsini emetip gören adam olýar. Aa. Türkiýany ýa-da Türkmenistany soýan ýeke Berdimuhamedowler ýa-da ortalar däl. Dünýede näýlek bir Florýalak demeden pul kazanmany metlek eden adamlar bardyr. Adyny mafi diýjekmi ýa-da ýene şoňa meňdeş bir zat diýjekmi? Tapawy ýok ýöne. Florýalak garanky bulanyk ýerden pul kazanmany ürjedýän tipler barda. Türkmenistany edare edýän ýa toldurup görün şolar. Olar halk bilen hiç işi ýok da. Ne daha şoňda bir kysana owany baryp görün Halmyrada boşak galypdyr da. Aktepe men bilýän işlän ýaşan yerimde. O ödüm köp türlenen gürleşýän salam alaykum. Daşna çykanda da owany apsat edýärler de, suratlanyp berýärler de. Boş diýär, boş. Ona näde ýakdy. Köndürgän jurnalak. Ol ýönkü Oktýabrski raýon bardyr. Taýlar todap etdi. O ýeke taşowdum der, o çärjewum şundala. Farap suat boşam. Awa, doğru. O çarşang var, ýönkü çarşang bol. Suat adyny bilmedim. Magdan. Ha? Magdan. Boşap etdi. Maryň emeler şundala. Onun şol bulanyk tuğdan balyk tutup gören awçylar var. Şo datlar bilen işi bolarmy şol? Ýok. O tek hökümetim şonnalyk. O zatlar bilen işi barmy? O bir owaçyk akylly owatyp şonu fasadet görkezek bolýar da. O da şu intellektual seviyetini ýa-da derejesini ne derejedediğini düşünmäňiz üçin onu ýöne görkezmek gerek de. O fasadyň heň sırtyny ýapany o. Almyrada. O bir, ikinciden o pul niýeden aldy? O kimin pulu? Sen prezident bolsaň, şo zatlary etmäli borçlymy? Sen hakyň barmy, hukugyň barmy? Sen kim? Bu adamlar şo zatlaryň nemesini bilen oklar. Almyrada. Bu cehaletin yönü bir ne diýen bu cahil bir merdemli cahil bolýanlar. Deme awraýyna ýa demesine bir hormat goýarly bir hereket edýändir käbir ýerlerde. Hembesi bolmasa da. Bulan uçtan tutmuş onda. Doğru sapara. Amrata söz berelindi. Sapara sen aýdyp bolunmy? Bollum Halmyrada. Onu ýema ştaýda ýene bir gezip ýurtdaşlarymyza ýatladysym gelýär. Ene şu ýazy 2025-nji ýylyň 31-nji ýanwaryna ýaga geçirilýär. Şu gepleşigimiz, ýa-da duşumyz, ýa-da söhbetdeşligimiz. Olum biziň kardeşimiz Umyda hanymyň öz başyny maşgalasyny ýa-da şu alyp barýan siyasi işler üçin edilýän ýa ediljek bolýan zulüm bilen baglanşykly. Doğru bellep geçtin Umyda hanım. Aýtdyň da şol ýeme bir ýyl mundan ozan şol oğullardan başlandy. Men şaýat, men bilýän siz maňa näçe gezip jaň edip aýtdyňyz, görkezdiňiz, oğullarymyzyň ses ýazysyny uratdyňyz. Men ýanyna turmasam ses ýazgyda siziň maşgalaňyzyň başyny salan hupbatlardan habarly. Ýöne şonda da siz bir mertlenan başa gitmediňiz. Men soňra çerli görüşip öz halkym üçin öz aktyklymyň, çağılymyň gelejegi üçin orta çykan mertlenanyň birisi. Onuň menne şol hakymyň bilmeýär. Enne o saparaga daýdyp geçdi, näme sebäpleri görä biziň keminämiz elimizden alyp gitdiler, allaw ýoly. Onu gaýtalap oturmaýyn, wagt köp sarf etmän ýöne.
şol hem bizim halkymyzy ýagtylga çykaryp biljek ýaş ýigitlerin ýa beýik şahsiýetlerin biridir. Ene şol ösüp barýan agajyň köküni kesýärlerde şol töňe bolup galsyn. Ene şol bir şahasyny kesen, bir şahamyzdan mene kemine bolup çykdy. Inni gördüler, seni her tarapdan, başta men seni ilk gürleyin, bizde Balkan tarapda siz sözü yok. Şon için ayıplaşma menden, yankı şol, inni seni ortadan ayırmak için, bular her tagallan edip otuyorlar, näme için, sen bir aktiv zenarlamızın biri. Hem Milli Halat Ediş Komiteti, hem yankı meclis hatarına, ya inni Tagandy öğretdiň özüň Türkmenistanyň aýalgylarynyň arkalaşygyny. Olam gelecekde täze Türkmenistany elbetde bir siýasy partiýa öwürler ýa herekede aýalgylaryň we çağalyň hakykyny goramak üçin sosial taýdan. Şol real maksatlaryň aýan edip sen halka çykyp otyň. Dinleýijiň günden köpelýär düşünýän adamlaryň gün saýyn artyp barýar. Diýmek o aňarky özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar üçin sen iň bir hukukly adamlaryň biri bolupdyň şuň gün. Şon üçin seni ýygyňda ýa düşüp başladyr bir günler, bir ýyllar, belki 2 ýyllar yönelki keminana ketdiler. Enne şumaha sen aýyrsalar ýene halkyň gözüne gorky iner diýen maksat bilen edildi. Yani bizim seni tanıyar. Yüzüm diye aýtdymda berekelle. Sen o yüz erken etmediği için ne edebilmezler de o ki onçuk batar kayın biz bu tarafını yönü. Senin gorumu üpçün etmel. Biz sizin yoldaşınız. Emme taraftan bile çıktık bu yolu. Bile de geçer bu yolu. Sarkanlık kılır bu yol. Ağırdır elbette. Köp yerde düşüncemiz yetenek köp zadı. Köpümüzün durmuşta devlet dolanırmak tecrübemiz yok. Ilim bilim taýdan pes bir topar ýerde. Ýöne şol ýagdaýda, şol hallada hem okujak bolýar, hem görjek bolýar, hem utgoşdurjak bolýar, bilmeýän zatlarymyz bilýän adamdan öwrenýär. Şeň şeýdip biz jemgyýet bolup ýuwaş-ýuwaşdan adam ösüp barýar. Nesip bolsa, mene täze Türkmenistanyň hökmen gurar. Ýani taparaga aýdyp geçdi. Olar eýle ýykyldy, beýle ýykyldy, biz ýurda dolanýar. Hasabam sorar. Bir kasap sorulur. O zaman näçe gerek aýdyldy olar. Adam şekilde düşünüp gördük. Türkmenine de yüzlenip gördük. Kanunluk daýnalardan diýip gördük. Yok, adam kärçilikden bular ýok. So aýtdyk, siz bilen hiç ýyl bize başlaşmasak görünmüyor. Gidin soňuna çelişýär diýormyz bilen, biz hem diýormyz bilen ýurda bar. Onun şo taýda jüýjan güýz hasaplaşar diýen söz bar Türkmenler. Şonun şo taýda. Nähil formada ediler, nähil formatda onu wagt görkezdi. Diýjek bolýan zat şuna anyk tema dolup gelsek, şuň gün kardeşim hop esasan ilkinji nowatda sen başyna agynyp dur. Beýleki kardeşlerimizin ýene-de ýüzler çadyp ýurdun içindäki müňler çaty bar. Olaryň hemmeje hop passyny ýöne şuň gün görnýän zat bizim görüp oturan zatymyz näme üçin sentýabr aýynda saňa 6 aýlyk berilen möhüreti ýap oktýabr aýyny ýapýarlar. Indi bunun ýanwar üçin 3-4 aýlap aýdylman gelýär. Şo ýapylany möhüretiň kesilendigi. Näme üçin? Sen näme bir jenaýatkar däl? Şo akşam gurumy saňa fatura atmaly resmi ýagdaýda. Şundan şeýle biz şu sebeplere göre sen pasportyny ýa vizaň möhüretini ýatyrýarsyň. Şol edildimi? Yok. Onun sana yüklenýän günä näme diýip kışda milleti kışkır diýdi. Kışkır diýä sözü eger men Türkmençe geçirsem, dilimize geçirsek onu özüktürýän bolmaly. Şeň fotoğraf. Ene umyda yumruk ýaly gelin, indi milleti özüktürýär. O näil milleti özüktürýär? Ol öz çağalarynyň, aktyklarynyň, çoğluklarynyň gelejegi aladasyny edip oturan demem. Bilmedik zaten okab öwrenýär, dinläp öwrenýär, görüp öwrenýär, ilyma ymtylýar. Halkyny şular ýaly ýagty durmuş ardy ötüp gyýjatan günni edip hem işleýär, hem sowadyny artdyrýar. Kime ýamanlygy bar şu geldiň? Ene şu taýda hem mezglat aýan bolupdy. Näme üçin biz şu gün biz geçen sapar keminel meselede gyýjak aldyk. Wagtyna
wagtyny sapara gaýdyp geçdi da. Oňa nähil adwokatyň tutuny, kimin tutuny näme eger ne aragatnaşyk bolan ne maglumat berildi bize. Bizen şular ýaly ýyda galjak mesele. Biz meselen öňünde bolsun. Şoň üçin şunkun hemmamyzyň başymyz awatka başymyz dikka o harasat gopmanka belki gopmadan bolmadan bu zatlar bolýar. Bizim aýtmak borjumyz bar. Inni bu keminany orlap gidişi ýaly Amerika hökümetiň agdy ganjarmy. Burnu gana. Bizim de etçek olara karşı oyunumuz var. Hani etik görsünler. Şoň üçin soňra kursodumyzdan sizden şol boldu. Eger başyňyza bir iş düşse, inni ol dogan arnaşlar adwokat tutup bermände, öne timerinden ýanmarsaňyz berdi. Guruji meclise şol adamyň adyny aýtdy. Onuň bir girşesi bir işi. Inni haýyş etip birinin näme bol aýdyp berin, olaryň hökümetiň agdyna seredip peştat diýmän oty. Çağasyny hökümetiň elini öldüreni gowurdylar. Çağasyny gowrap çykyş edenden. Şäňmi? Ene türkmen şu derejä ýetirilipdir. Gaty gen alyrjy hem gynandyrjy bolup geçip duran zatlar men öz keminämiziň düşen ykbalyny aýdyp berýär. Indi o zatlar gaýtaranmy? Şoň üçin öňünden şu zatlary ýazga geçirýär. Siziň de pikiriniz bardyr, arzuňyz bardyr. Biziň bilelikde edip oturan işlerimiz bar. Öňde soňda hemmamiz bilelikde şol ýurda barmakçy bararsa. Nähil edip bular badak atýan bolsa, mekirlik edýän bolsa, aýdaly şyltyk atýanym bolsa, biz barar şo ýurda. Sebäp bize gözi ýolly adam, milýonlar şadamly garaşy var. Men şonu bek bilýän. Adalatyň hatyrasyny biz hökmen şu ýoly geçmeli, çarkannaklan bolsa. Sapara ýan dogry belläp geçdi. Biz inni ýa gaýtma ýol ýok. Şu ýoly ýa gaýtma. Ýa ýol ýok. Ba orada gaýdyp borardy, onun ýol ýok. Ýol ýok sapara. Şoň üçin biziň ugrumyz diňe watany başga ýol ýok. Ya şu ýoly biz üstünlikli etmeli ýa şo bilen dikleşip belli etmeli. Mene meselen şeýle görýän şoň üçin şu wagtdan şunu ýazga geçirip goýýar ýurtdaşlar. Ýöne biz onu erti ekrana bermekçide. Gerek wagty mene şu taýda da ekrana berer. Ýöne şu gurrun da şunkun 31-nji ýanwar dedi otur. Eger aňyr kılıp şular ýaly haramdadalyk edip kastyny çykýan bolsa biz hem onuň kastyny çykar. Şonuň edil öz metody bilen. Onuň şu taýdan men aýdýar. Berýän bolsa bersinler suwdy. Borlu indi biz hem ýetki çekjekkä. Indi aňyrky tarapyn çekdim, biziň çekýän ýetkilemedi. Näme üçin ýok? Başgaçyna bolu bilen görleşmeli. Hemme tarapyn aýdyp berip 5 ýyllar. Çeýnäp agyny salyp berildi. Şu hem iqtisadi reformany yer suwuny hemme zıkladyň topragyny suwuny nämetini bankyny çeldi, malyny çeldi, çivitlerini alyp ne sapara düşünüp aýdyp berdi. Şu diňe edäýmek gal. Şonum ýaltanlylar etmäk. Hiç bolmany öz atlarından edenem bolsa, bu unkunşy geçen 5 ýyl halk hiç bolmany bir gorklanyrdy. Biz etmesek goý şolar etsin diýle niýet bilen aýdyllar. Näme üçin etmediler? Täp edesler gelemek, olar o halk gerek gel. Olar diňe gemirip gaçşaplar. Şuňam gaçyp gitýär şol atalog. Ursat berildi. Ýöne on saklap oturan ýeň sesindäki ýurdu dolandyryp oturan döwletler, adamlar ýa toparlar bar mafiýa. Şonu sakladylar. Olar amatly. Näşe adamlary bütün halky edip saklamak. Türkmen gerek gel o toprağyny syny sapara bilýän. Olar diňe şu topragyň aşağınaky sen aýdan 50 trillion dollaryň bar. Halky neýlesin olar? Şu halky birazajyk gözüne açmagy himayet edýän ýa etjek ýa edip oturan adamlaryň biri mene bizim Umyda hanım. Mene ortadan aýrsa beýleki geljek gelin gyýlary da şular ýa gorkuzma eswa bolsun diýip edýärdi. Habar ýok. Bu Polatdan berkdigini beýlen täsirini ýa karakterini. Halmurat men gorkam ýok, gorkmaýanam. Ben şunun için hemme zady önlemimi aldım. Bütün ýazyryna Amerikaga, Ýewropaga sesimi ýetirdim jurnalistlaryna. Ularning hemmesine hem habarym. Önünden şunun ýaladyp berde köp görünmez
ekranam koyacak değil, bunu yine inanan adamlarıma şunu yaladıp kepilnama diyeler Türkmençesi. Daveriniz koyup gidiyen. Tamam. Maksat bolan yağdayda mene şu nelegal alıp kaçan yağdaylarında kimine Merdan Muhammedov ildeşimiz yalı bunu bütün dünya eşitecek bu zatları. Arkamda duracak adamlarım var. Beni koruyacak adamlarım var. Sesimi yetirip bilmeyen yerime sesini yetirecek adamlarım var. Bunu önlem alıp koydum. Özüm ayrı bir videom çekip koydum. Emme zaten şu dokumentları görkezip yaşa hazır ki video gepleşeden yalı özüm ayrı bir videom çekip tayarlap koydum. Kimin eli bar, näme bolan, emme zaten başından sonuna neçe aydıp verdim ekranda. Yine şu datalar, tarihler gati önemli bir adın üstünlüğüne medyada. Yadına düşen bir kayım bunun senden bir Şvet jurnalisti intervju aldı. Onun Aftonbladet dip uluga diye vardı Şvet'ten şu tayda Gatul Türkmenistan vardı. Gatul statya çıktı. Tamam. Şu çıkan statya o Türkmenistan'a yetti. O ne edip yetenini düşünün o ne sen demeni iptal demeni şu tarihi kavat geliyordu. Reski yani o bulon yönün almalı nimet mel kulü diyorlar da. Şimdi ben iyileşlemem burada düşündürecek oluyor. Bir minut şunu ayıp geçen onu hem ekrana koyarız. Benim beren statyamı ekrana koyarız şöyle. Onun yeme inni devlet strukturasında işlep gören adamlar vardı. Bulon hemmeti ahlaksız biderek diyme de kıyın yanlıştır belki de. Onun düşünmeyen diyenler vardır, düşünmeyen hareket edenler vardır. Yani şemalın uğrunu hareket edenler vardır. Ne söylüyorum hemmecesine bir zat düşünülecek olayanlar. Yani tääre Türkmenistan yok ben kurulmalıdır, başka yolumuz yok da. Yolun demetinden iyiden aytsagatın değerli yani onu iyidimizde yol yok hakikaten. Şu kurulman yani Türkmenin yaşayışı bolacak geldi. Şunun için tääde Türkmenistan'ı kuracak olup görün elin çermeyip girişen adamlar siz için popülerler. Umuda size ne mi bolup bilsin gaytan peydalıdır. Sizin çağlarınızın geleceği için, ödünüz için, ödük bağlığınız için, hatta mal varlığınız için deyin. Umuda size has peydalıdır. Yani hizmet etip görün, başlıklarınızdan hem, prezidentlerinizden hem, deyleklerinizden hem. Şonu yatlıdan yani, umuda tääre Türkmenistan'ın kuracak olayan nemelerini ben size pulu öğreniniz için, pulun başka işleri bilmeyeniniz için bir zat düşündürecek olayım. Yani biz yer toprak reforması baydıysa. Onun yemediğini adamlar tağım beyinlerini alıp bilen okullarda. Ne şonu düşünmeyeniz için İstanbul bir megapolis vardır. İstanbul şehrini biliyorsunuz. Zahirler bir gözünde getirip koyun. Neyse sanak bina vardır. Milyonlar. Son trilyonlar bakatı vardır şunun. Değil mi? Son 50% artan bakatıdır. Toprağın bakatı. Düşünüp biliyor musun? O toprağın bakatı birin mali. Yani yeri, toprağı. Trilyonlar. Ne yer toprak reforması geçen siz çok iyisi oluyor. Şu trilyonlu o Türkmenistan'ın ehlitini o şonda İstanbul'a yarak olup bilen o kolun yani o 5-600 milyar dolar ama azat elde. Ne her binanın altında yatan arsası vardır, toprağı, yeri. Ne ben onu deme 3 ay diyanla o yani sizinki İstanbul'la kıyarak 50% olmasın 30% olundu.
ägirt bir lokan zatdır. Ne toprak beýe bolmaň demeti o size nähilek baýlyk berýändiginiň gözüňe getirip görüň. Bunu biri ogurlaban bilýänler üstüne çöken bir bolar bol ýöne müňsüniň üstüne çökmesi mümkin däl düzgün kanun var bolsa. Şoň üçin ýa-ni täze Türkmenistan gurjoklardan siz gorkma. Bular gorkul däldir. Şulary öldürmek ýa-da kesitlemek, kısıtlamak, basmak, tutmak, horlamak hopurlar. Sizin geleceğiniz için hopurlar. Abşul adamlar yok etsen täze Türkmenistan gurulmaz. Onun islegen şo bolmagy mümkin. Onun sizin nemäňizi daşary urtdan biri gelip gurup bermedi. Ýanky İstanbul barada gurun eden topraklarym bardy. O Türkmenistanlar şolar ýaly topragyň eýeti bolmagyňyz üçin Hans Peter Simon o Petya gelmedi. Bunu aman durdu degen umyd etmeli. Siz etmeli. Sizden başka bunu etjek adam ýokdur. Ol Birleşen Milletler guramasam edip bermeýär. Siz etmeli. Sizin işiniz näme üçin olar etsin? O bizim Türkmenimiz bir tütlük näme öwrenipdirler-de. Bu da toprakdan goparylan soň şonu alarak ideýany nämäni beýne sokup bolýan eken-de. O siz ilkulak bizim düýp maksadymyz, ben 3-4 sözlemde düşündirjek bolaýyn. Sizi topragyňyzy eýet etmek, soňam o topragyňyzy söýdirmek, söýen soňam şo toprak sizin watanyňyzy öwürler. Sizin watanyňyzam ýok, o beýlik zadyňyzam ýok. Yani tarla, yani sürseň sürüp bolýan, ekseň ekip bolýan, o da senki däl. O şunu size watana öwürmek üçin bilen aladalar şu zatlar hemmece. O aňyrtynda näýlek baýlyk bardygyna naýdy oturna. O baýlygy umyda da jüzün salyp ogurlap alyp gidip bilmeýär. Halmyr adam, o menem. Onu diňe halka berip, halk şol baýlygy öwürip bilýär-de. O başgaça döwleti kolonyda bolmaýanyny görüp durýarsyňyz-da. O täze Türkmenistanyň o etjek bolýan işleri hiç birem sizin diýerleriňizde däldir. Şonu düşünin. O sizin ogurlap aljak puluňyzdan, baýlygyňyzdan känzat berjek bolýandyr. Ben umyda. Diýen nemeleri. Siz şu wagt garakçy alak oňuň üstüne çöküp ogurluk edip ýörsiňiz-de. Ýöne size täze Türkmenistanyň size berjek baýlygy şu ogurlap biljek nemeleriňizin mümkat, yani belki de 1 milyon etse. Zatlara doğru düşünecek bolun. İyileşler. Soğum eliniz çermek, bunu siz etmelisiniz. O biz edip verip sizin ağzınıza çeynep vermek borcum da var. Gelegim yok. Şoň üçin umydlaram, teminlerim, beýleklerine goramalysınız. Siz goramalysınız. Halk goramaly. O her ýöne çykanyny siz o kaplanyň aňyna berjek bolsaňyz, ýöne çykan bolmaz. Bu da bir birinciden utançdır. Ulukan ahlaksızlıktır. Düşüncem yeten ok deyip bunu demeden tıyırılacak manağım yoktur. Artıklarını, çoğuluklarını sorar size. Bollum ben Halmıra'da. Ya sağ ol sapara. Yani şu yerde bir daha koşayın. Sen şöyle anırkı tarafı o kaplan deyip atlandırdın da. Yok, onu şağırla beter. Bu halkta bir şulary aýdym pikir edip bilýän adamlar gemirmäge taýýar. Öldürüm sürüp bolup topalýar. Başa çykýanym ýok oğlum. Yekelikde gözüňe gönsärdi bilmejek heýwanlar ene gelip döwletim şur başyna oturup halkymyzyň depesine taýyk döwýär.
Käte empati uruyan hal burada yanlış yer olma mümkün. Yok, olar kaplan dedim mi? Beyler doğumlar da. Yok, böyle de olar şağırlanan meten. Ödünün Giyen, bulun Mehmet'e giyen ne mi değil ya? Sırtlan ne iliyem Türkmençası giyen. Sırtlı. Anla? Ne mi şu yerde ama belki tamamlayın mı eğer? Olya hal burada. Yani yurttaşlar bilseniz ýaşy, ine şoň kun intiqay ýok, tupan ýok. Yani şolun etjek bolýan ine oýunlaryny, primlerini öňünden aýdyp berýär. Bizim şolun şular ýaly oýunyna taýýar o. Biz olardan gorkamda. Yani olaryň başyna geljek oýun, bizim başymyza salynjakdan agır boljakdyr. Şonum ýene bir geljek duýdyr. O näil forma dediler, onu bize wagt görkezler. Şonay denedim. Başa boşluk. Almurada yine de bir koşuşladım var. Türk bu hadise Türkiye'de oluyor da. Şeyler. Evet. Türkiye'nin yağdığı mecburi yağdığı ütköcüktür. Bir siyasi İslam'ım gitmelidir. Başka yol yoktur. Hukukum dikelmelidir. Hukukun üstünlüğüm dikeldilmelidir. Güç ayrılığı hükman berca edilmelidir. Güç bir yerik gelse devlet yürüyenlerdir. Onu Türkiye'li illeşlerimiz, doğrularımız katı koğu ileyeler. Bu da hakları oturtmak için ilk bunu hükümeti demokratiyanın böyle kıyınçılıkları vardır. Başkaça olanlar kelletini böyle tertine çöğürtüm denin hükümeti ütködörtüm. Onu edilen ok demokratiya vatalya yönü yengilceği yani siyaslamın tarihi karşı gitmeliği katı aydın o da giderim o da katı kolay da gider. Şoň için atçırtla gören Türkmenlerimiz vardır. O sizden daha gününgde son. Onu da biraz yani etiri gelmeyecek alak bir türlü ýagdaýlar var da bunu. Bu da atları daşından katı koğurun yani men içini bilemden daşından teretmek köp zadi katı aydın okku diýdi. O bizim deňeştirip biljeklerimizde bağ bolmagy mümkün, şondan olmagy mümkün. Onun ýöne Irak gidiljegi, näýlek boljagy katı aydın görünýär. Türkiye tarafı beýle, Orset tarafı şeyledir. Ya Orset ýene de onu näşiller Orset diýip bir döwletiň boljagy bolmajagy gatyly torak alamatdyr. Ya ödem onu Ukraynalılar bombalap almadylar, içinden patlamadylar. Ve bular ýalak ýurtlar, döwletler 21-nji asyrda ýaşamasy nedese mümkün näl. O bir ýarym bolup biler onu ömrü dokkulmadylar. O sağ olun ben aştaýda gutorýar. Halmurada goşaýyn. Bizler bulary suda berdik. Näsinde kawazy. Kawazyna ekranda koyulmajak bu. Näme şu kawazlar. Hemçinin dosya numaralary bolan üçin koyulmaý ekranda. Suda berdik. Indi netijesini görelim. O bir de önemli zat yankı Türkmen tarapına katnaşan adamların atları nemeleri gerek. Şol süýt bilen biz şonu bilsek bize yeterlidir. Sudda belli bolýar dedi şurada adwokatın yazanları bar. Hemme zat belli boljak sudda dedi. Indi suda berdik görelim. Ene mahkemeye sunduklarını göreceğiz dedi. Sizi bilgilendi. Mahkemede belli bolýar dedi. Nämçinden de bilmeýän gorky oturandyrlar. Kumkapı göç idaresinde berilen ýok kawızlar hemmesi. Näme sebepden maňa G200 yok kanunsuz edýändiklerini bilýärler. O bilip edýärler. Kanunsuz edýändigini iki tarapyn bilýär. Şoň üçin ýapyk edýändirler. Bulan mediadan gorky nemesi şondan ibaratdyr. Näme üçin media gadagan? Hep şular ýalaklarda açyga çıkmasın diye diyorlar. Medyan gücü ne şudur. 30 yıllık ne için medyadan mahrum edip böyle. Hiç tat bilinmesin, eşitilmesin.
O gündeme çıkmasın. O şey halkı sindirmeyen hatta korkulmayan tat. O bulon hem bir yerde gücü, kudreti, o nemeti bari alak surat çekmediler bunlar. Doğru. Yeme de bular korkan ömürtüler edi. Ola korkup oturuyor. Halkın gadabından hem halkın hukukun talep etçeğinden hem soğulluğum yakınlaşan duyup oturuyorlar. Sapara. Näde korkmasınlar halmrat. Ne suat Türkiye'de ortpöründe Erdoğan tövüre ulen korkudan ediyorlar suatları. Bular şu yemeğini iktidarı yitirdiler. Buları gün batyalar. Atarlarım kâriyerler. Sebebi devletin karşısında, milletin karşısında. O milletin karşısına gidilen demelerin cezası ne bolýanyny bilýän. Bu devletin geleceğinin karşısında edip göründatlar. O Türkmen tarafım şunlarla. Yok, Ne çok korkmasın. Ediyen de atların atı biliyor ediyenler. Türkmen tarafı sapara başlatalım bölümü. Eğer şu öv diýeni hakikat dip tapyan bolsa onu näçe şu neçelli bizim Merdan Muhammedow'da näçe ýyl ceza kesildi. O nirde saklanylýar. Şu zatda bardy. Kelamagy dilýarana. Tep korkusy we edýän işleriniň jenayetdigini bilýär. Şu jenayet üçin jogap bermelgini golaýlak gele. Onun duýup otylar onu. Şoň üçin öz eden jenayetin üstüni gömjek bolýar. Başga jenayeti urup durup ýa halkyň ünsün başga ýerine sowmak üçin. Ýani o näçe urmeýdip bular halky allap gederler. Ine hasaplaşyp günüme golaýlaşyp gelýär gününden. Sen aýtdyň da onun meselem soň orta dağayma gatı mümkünlikden gat köp möhlet berdiň olar. Bilemek beýaşyly galjak, bular garşysyna girdiler. O ykdysady sanksiýalar gözüňde tutsan, Trump döwründe de güýçlenjek galyk. Ana göreli. Näçe gün çekkä bilen hökmere warlyk ýa imperiýasy. Şolaň ýyklanyňdan diýmek bütün şol öňkü Sowet geňişligine kim nirde şolary ýykynçylyk eden bolsa ýa hyzmatdaşlyk ýa gullyk eden bolsa Orsiýede ýa Orsagasyna olaram syýasy emden arenadan gitmeli ber. Halk olary goýup gider. O barada görürüm ýok. Merkez Aziýada da şeýle. Kavkazda da şeýle. Pribalka döwletlere bir döwür çykdy sen o zatlardan dogry habarly. Galyp döwletlerim çykar. Nira gitsin. 20-nji asyr o imperialistlaryň asyry däl. Şurada şunu ýam aýdyp geçin, ine Merdan Muhammedow ildeşimizde bizler duýdan sıkaldyk. Şu zatlardan näme bilmedik. Ine ýanky başda aýdyp geçdiňiz. Advokat tutuldu, advokatdan kimliği belli değil, näşil bir advokatlığı. Soňra araya bir bayram düştü, şunun bilen şu fırsatdan faydalanyp alıp kaçtılar. Yok, tutuldu deyip tutulmandır advokat bedeli şu taydı. O tuttuk dediler, yani tutulmana kendi. Vekaleti yok. Benim meselem biraz başka kilip oldu ama öňünden şu İş Bankasından SMS geleni bilen ben bilip kaldım. Bilmesen ne aylap görürdü? Bilmesem dışarı çıksam, polis yakalasam, benim kimliğimi eline versem bilmeyenden. Umidan uzlap görünme olurduk biz. Ama önlemini aldık. Yine dava açtık, mahkemeye verdik. Şimdi görerken näme bolacak. Hem zaten önlemimi aldım. Kepilnamalarım tayarlap. Umidum maladis. Şurada ildeşlerim izlenecek. Men boluyun, men bolmayın. Umidinizi kaybetmeyin, umidinizi öldürmeyin. Angry yatsam, bäri yatsam, Täze Türkmenistan gurulmalı, hökman suratda gurulmalı Täze Türkmenistan. Sağ ol. O bizem diýişiň alap gurjak bolýar. Umida söz berýär. Emanet. Ya davleniyeti var, näme var diýip demek görmez. Doktorlar öňe gürleşdik. O gerek bolsa motor goýar diýdi. Men goňşym madde düşkün 95 ýaşynda. Ben 3-4 ýyl bäri 94 ýaşynda diýip görnüm, onda ýa 95 bolup gitdir. Bu ýyl geçen eken. Motoru var, aýalyna da şonalak aýal 1 ýaş bolýar, 96 ýaşynda. Motor oýalar, o knopka basmada gerek gel. O taýda öýdi näme, dursa näme diýen eken. Onu start berýärler, işläp başlaýar.
Şonu ala eder diýdiler. Hiç nemetme ýüregiň gowy. Bular rahat diýdi, ýakyp bilersiň wagtyňa diýdi. Şoň üçin neme Gurban Guly ikimiz entek duşmaly. Saňa men akylly şäher wurdurjak men. Başga bir ýerde. Öyle. Onu ne yapıyorlar? Ha bolýa sag bolun, ýyldaşlar saglypda görüşelim. Yurttaşlar o ine çoğun kuğunna Umida kardeşimizin atbalı bilen bağlanşykly mesele garaly o öz pikirlerini aýtdyk. Indi arky tarap näli hereket edýän bolsa bizim şoňa görä jogap berer. Bu mesele Türkiýe hökümetine de Türkiýe döwletine de olaryň baş tutanyna da bir hadiýetine de hukuk goraýjylaryna da hemmejigine degişli. Bir zat olaryň bilip goýsun, hökümetler çalışýandyr, ýöne halklar galýandyr. Ýöne edilýän jenaýatlar keminan garşysyna bolsun beýlik kardeşlerimiň ol ýüregine ýara bolup galýandyr türkmen halkynyň. Bu zatlar bağışlanyrmy, bağışlanmazmy, bağışlansa näçe wagt talap eder ýa talap eder. Bilen bir lokal meseledir. Indi bu taýdymyň türk yurtdaşlamy diýip aýdynmy ýa Anwir garnaşlamy diýip aýdynmy. Seredin bir türkmen halkyn bir beter bir aýak astyna galan halk däl. Bir gün aýaga galan güni görürsiň şonu türkmen halkynyň kimdigini. Ne şonu aýdynmy. Sağ bolun dinleýänimiz üçin ýaşy umytda bolaly. Belki de şu edilen gepleşik çykmasyn umydamyza mazatlykda etmeli işini berjaýetsin beýlik kardeşlerimize. Akýol saňa da kardeşim. Tapara sağ bol gelenmişsin. Bor sağ bol. Sizi de sağ bolun. Umyda hiç neme ruhdan düşme. Bulary biz ya eýle ya beýle üýşüp ýakar. Özüm ojor oduny. Ojoryň nämedin bilýänsiň umyda. Sadak diye, saksavul diýerdiler. O 40 diýe getirersin aşywadyň edil orta arasynda ýalyk ýemede bar, ýerem bar şu taýda. Üýşürip şulan hem bejedini üýşüp ýakarsyn. Nähibet. Onda akıllı mezar kurup berjeksiniz. Ay bilmedim onu neme. Soň düşünşür. Tamam. Bolýa sag bolun, saglykda görüşelim. Sağ ol.